Janyň sag bolsun, malades, pozdrawlýaýu! Urra! Göwher Hajymyradowa nesip etsin! Ýylyň parlak ýyldyzy! Ýylyň parlak ýyldyzy! Hakykatdanam dostoýna, göni geldik. Eldas kompaniýanyň adyndan, Eldar Ahmedowyň adyndan Eldas napitoklary saňa sowgat etdik. Nesip etsin, gutly bolsun ene. Sag boluň. Hawa, malades. Muny men bara Awaza, Awazada forum geçiren, geçirilende şonda men bu napitokdan içip gördüm. Aha. Juda gowy, hemme kişä-de maslahat berýän. Täze ýyllar gutly bolsun. Sag boluň. Ojagyňyzyň berekedi artsyn, ojagyňyzda elmydam Eldas napitok bolsun. Sag boluň. Spasibo, malades, pozdrawlýaýu. Täze ýyla-da tüýs bolaýdy. Özem bara, еще raz podçerkuju, hakyky mynasyp. Şeýdip meni gollaýaňyz welin men çyndan begenýän. Mynasyp, mynasyp, malades. Forsa boýda indi. Çaý içip gidiň-de. Sylap geleniňize sag boluň köp köp. Taňryýalkasyn. Salam, oglanlar gowumy? Bolmaýar. Şuňuň bar eken. Şuň bir gylygy bar. Sowgat bermeseň bolmaýar diýýär. Näli boldy? Üýtgäp durar eken. Men gorkunç gerek ýanymda. Ýok. Eldar Ahmedow, gel dostum. Eldary tanaýaň. Hawa. Biziň aýdymçy ýaşlygyna garamazdan halypa dostumyz. Hawa. Saňa hökman biz Eldar bilen maslahatlaşdyk. Hoja halypa biziň Eldar suwlarymyzdan sowgat etdi hökman. Ah, doganjygym, Eldarjan ömür bolsun. Janyň sag bolsun. Şunday hormat etýär-ä. Alladan gaýtsyn oglanlar. Näme birek-birege bütün öýde hormat edip ýaşamaly. Adam zapçatyn agam. Öň açylmadyk. Be. Hawa. Şony açyp içip görem. Öň açylmadykmy toşno? Wapşe agam, öň Bir açylmadyk. açylmalaymy? Ellenmedik wapşe. Han göreýli Allajan, özüme elim degirsem bilerin açylalmy, açylmasmy. Hany, Bismillahirrahmanirrahim. Görem, ana. Eee, açylmaýandyr ha. Getir men kömek eden açmana. Kömek. Edýän. Şeýtmedim agzyňa. Çekil. Çık görelim hadi. Bir girişim okulak gördün mü? Girişim diýen o. Giriş diýen at bilýäň sen. Aý bu orsa aýdaýma. Şey saklap dur. Okula diýen okula. Bol bol. Aý ort beklep gutarar mı? Halypamyzyň ogly Şöhratjan, ýoluň ak bolsun, janyň sag bolsun. Bütin il güne şu täze ýyl bana bir düşümli bolup gelsin. Janyňyz sag bolsun ogullar, hormatyňyza sag bolun. Dur göter şu. Daway. Ýok, aşak basmaly. Aşak basmaly. Oh. Şöyle gidip bolýarmy? Şöyle gowy adamlar eken. Tüweleme, gowy zat döretdirler. Şeýlemi? Allajan nesip etsin. Her bir türkmen saçagynda ojagynda bolsun. Eldas. Şeýdibem. Aý men-ä hiç zadam diýjegem däl. Aýdaý özüň. Eldar kompaniýaň adyndan Eldar Ahmediň adyndan saňa sowgat getirdik. Spasibo köp köp. Işde aýdaý özüň. Wow. Şeýlemi? Wow. Gowy. I kim meni diňleýän gowy görýän bolsa maslahat berýän çesno. Потому что birinji bilen-ä türkmeniň önümi. Ol eýýäm ogromny plýus. Türkmen bolubam türkmeniň zadyny iýmejek bolsaň, türkmeniň zadyny içmejek bolsaň, это уже bize gelşenok. Men korennoý türkmen-dä, hakykatdanam. Onnoň Eldarjan, malades agam. Bulam Ikinji bilenem saňa minnetdar görýän. Men haçan meň ýanyma gelerkäň diýip garaşyp garaşyp ýörün jaň etdim we erkek aýagy jaň etdi diýip otyryn. A tak ýöne erkek gürrüň neme napitogyň tagamy gowy. Energiçny boljak bolsaň şular ýalyjak zat içmeli eken. Sowetuýu. Eldars. Aýdaý özüň. Nowgotda täze ýylyňyzy gutlap ýörite Eldas kompaniýaň adyndan sowgat getirdik. Sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly Spasiba. bolsun, düşümli ýyl bolsun, mübärek bolsun. Goý biziň parahat asuda ýurdumyzda toýlar köp bolsun, aýdym-sazlar ýaňlanyp dursun. Hemmejämizem bagt bilen nesip bolsa 2026-njy ýyla baryp bagtly ýaşamak hemmämize nesip Spasiba etsin. halypa. Ýörite siziň üçin Eldars kompaniýanyň adyndan Eldar Ahmedowyň adyndan janyňyz sag bolsun, nesip etsin. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Täze maşynyňyza ýük bar zaten. Maşyna zady Boldy. ýük goýsaňyz. Sag boluň. Nesip bolsa, Täze onda ýylyňyz şular gutly ýaly bolsun. süýji, gowy bir tagamly napitoklar bilen täze ýyl çagymyzda garşy almakçy bizem onda. Sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Sag boluň. Türkmenistanyň atlanan artist däl diýen. Ybraýym, puluny ber. Şol oglan näme şol? Skidka däň biraz, pul ber. Biziň türkmen estradamyzyň primadonnasy, türkmen sungatymyzyň iň bir owadan, iň bir zehinli halypa bagşymyz Eneş Rejepowa. Halypa, Eldar Ahmedowyň adyndan, Eldars kompaniýaň adyndan size sowgadymyz bar. Barbaris diýýärler, hä, iň gowy zatdy. Şeýlemi? Bagry çüýrük Indi boldy. siziň diňleýjileriňiz, newozmojno kän-dä. Şu diňe şuny alyň. Men Şeýle. indi aýdýan-a, öýe myhman gelse-de diňe şundan aljak. Eldarjan, ömrüň uzak bolsun, görjegiňiz gowy bolsun, işiňizde üstünlik. Gowy işleseň. Eldar şunjanam içip dur sana indi. Ine bileje Eldar sapito içip ýör. Janyňyz sag bolsun. Köp köp sag boluň. Sylanyň üçin sag Gapyňyzda boluň. diňe toý bolsun. Şeýle bolsun. Toýuňyzda-da Eldar napitok bolsun. Şeýle bolsun. Spasiba. Bolýa sag bol. Ibrahim, arada şu dostumyzyň toýy boldy. Bizi çagyrmady ýöne. Bagtly bol dostjan. Ine, Kuwwat Çargulyýew, Türkmenistanyň at gazanan artisti Kuwwat Çargulyýew. Kuwwatjan, biziň halypamyzyň aýdymyny bar-a, tutuş halk, halkam däl, tutuş dünýä tanaýar. Näçe ýerde dünýäde çykyş etdi bilýäňmi? Los Anjelesde, Amerikada, Ýewropada çykyş etdi. Biziň türk, türkmen baýdagymyzy parladan adam biziň halypamyz Atabaý Çargulyýew. Ine Atabaý Çargulyýewiň öz mähriban ogly, Atabaý Çargulyýewiň ýoluny ýöredýän, ussatlyk bilen ýoluny ýöredýän Kuwwatjan Çargulyýew. Türkmenistanyň at gazanan artisti. Indi Kuwwatjan seret, Eldar Ahmedowyň adyndan halypamyzy ýatlap, Eldar Snapitowy saňa getirip berdik. Şundan bir dadyp gör sen dostjan. Ildarjan ugruna bolsun. Dost saňada sag bol. Sag bol agam. Ildaryň öz sesä süýji. Hawa. Her kim şeý diýýär. Hany göreli hany. Gowy. On bal. On balmy? Aý, agam nätdiň-aý tüweleme. Göwnüňe ýaradymy? Hawa. Sungatda ine biziň parlak ýyldyz. O, Ibrahim! Ine seret. Üýşdüler, üýşdüler. Suwuň gutarýar. Ýok, gutarmaýar, gutarmaýar. Men, Baça, getir ýene birini. Men şundan dadyp görseňem dost, näme diýýän? Ine bar ýyldyzlarymyz. Halypamyzam içip gördi. Sizem bir içip görüň, näme diýýäňiz? Ýa bismillah. Gowy eken Kuwat. Hawa, Eldaryň sesi-ä süýji, bulam süýjüdir lan, ha? Senem şeý diýýäň-dä, o. Sen Eldar. Hakykatdanam. Süýji, süýji. Şöhratjan görýäs. Adamçylyk Internetde görýäs. Şul oglana Ibo diýilýär, Ibo. Bismillah. Näme aýdyň we neme? Jübiň pully bolsa. Jübiň pully bolsa. Eliň Eldarsy bolsa hiç zat topulmaz. Eliň Eldarsy bolsa hiç zat topulmaz. Maşallah, hawa. Näl pikir edýäňiz? Iş, iş gördüňmi dostum? Maslahat berýäň onda. Edýän işiňe sag boluň size-de. Ömrüň bolsun. Eldar janyň sag bolsun. Sag bol. Ýörite Eldars kompaniýa meni şu tak getirdi. Görýäňmi şuň traktorlary? Näme bär, näme oba? Kerkiçi şäher onsoň. Men öň bärik gelip göremok. Lebap welaýat Döwletli etrap. Kerkiçi şäherçesi biz bärik geldik Eldas kompaniýadan utuk utuş gapagy çykdy Eldas kompaniýadan telefon çykdy ýörite şu tak geldik. Ýeňjimiz nirde? Dostjan salam aýt. Gowmy janyň sen? Gutly bolsun nesip etsin. Ine-de gapagyny görkez adamlara ine. Hakykatdan hem çykýan eken. Nesip etsin dostjan. Toýly telefon bolsun, gowy habarlar gelsin. Dämi? Lebap welaýat Kerkiçi Döwletli etrap Kerkiçi şäherçesi seret o bäri sentro. Nätdi hazaýt? Häzir indiki ýeňijimize gidýäs. Indiki ýeňijimiz nirde? O magazinde. O magazinde.